Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 23 marty hepdäniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz bizim kanalymyza. Şu gün gepleşiň temasy 2 apreldaky elektron arkaly geçiriljek prezident saýlawlary boýunça soralar we jogaplar. Hormatly vatandaşlar, ine bizim gepleşigimizde Timur Serkerde geldi. Benim de şu anda ve Timur Serkerde salam diyelim. Timur Serkerde salamu aleyküm. Hoş geldin gepleşigimize. Aleyküm, hoş bulduk. Salam ideş vatandaşlarım. Sağ olun Timur. Şu gepleşikde bir saýlawlar boýunça, ýagny 2 apreldaky geçiriljek elektron prezident saýlawlary boýunça soraglara jogap berjek. Ine gelin soraglardan başladyň. Birinji soraw. Murada kopya pasport bilen ses bilip bilermi? Menin pasportum oformlenýede ýa-da pasportum bilen ses berip bilmermi? Elbetde ses berip bilersiňiz. İkinji soraw. Haçanaçyn saýlawlar geçýär. Saýlawlar 2 aprelde 23 saat 59 minutda yapylýar. Şo 00 boldy yapylýar, 00:30-da da ýagny 3 aprelde eýýem netijeleri ofitsialny saýtda kesitlenir. Men enime atama direkt ses berip bilermi? Elbetde berip bilersiňiz. Size diňe şolaň kopya pasportlary we şolaň pasporty bilen suraty selfie diýilýär. Selfie diýilende siziň ýüzüňiz we wagtlaryna pasport goýulsa, onu şol 2 dokumenty goýup, olar direkt ses berip bolar, elbetde. Indi ýene bir soraw bar Timur Serkerde. Şu soraw men size berýän. Seziň. Egerde 2 aprelde ses berilip allajany dönen siz utsaňyz, şondan soň Gurbanoğlu hiç tat etmeýän, ýene de öz ogluny prezident bolup dowam edip dursa, soň näme bolar? Egerde biziň seslerimizi Gurbanoğlu kabul etmese, hasap etmese, onda biziň seslerimiz Baydana, Senata we Ýewroparlamenta bararmy? Biden we Ýewroparlament Türkmenistany täzen saýlaw edin diýip aýdarmy Türkmenistanyň hökümetine? Käbirsi şeýle diýär. Boldy how indi saýlawlar gutordy. Boldy Serdar Saýlany opozisiýonlara hiç tat başarmadylar. Boldy iş bitdi diýerler. Şonuň üçin soraýan. Timur Serkerde. Indi Biden bilen Ýewroparlament meselesi men özüm jogap berin. Siz şol 2 bölümne soraga jogap berseňiz o bolardy. Käbirsi şeýle diýär. Boldy how indi saýlawlar gutordy. Boldy Serdar Saýlany opozisiýonlara hiç tat başarmadylar. Boldy iş bitdi diýerler. Şonuň üçin soraýan diýip aýdýar. Ine şu soraga näme jogap berýär? Ine käbirleri aýdýar, boldy how Serdar kasam içdi, eýýän prezidentler geçdi, işler başlady. Bizni hiç tat etbilmeýär. Biz 30 ýyly gitdik diýip aýdýar. Indi şuň aýdyşy, şuň pikiri bilen siz alaşýanyňyz ýa siz başgaça pikir edýäňiz? Sağ olun söz vereniň üçin. Görşüňiz ýaly ýapdan bökmenkam hop diými diýip aýtýar näme? Ýapdan bökünçäň. Şoň üçin ýapdan bökülenok. Şoň üçin hop diýip öňünden öňünden gorkmaly däl, bolanok diýmeli däl. Häzir siz şol nämede çykyşlaryňyzda hatda gaýtalap halka düşündirip gelýäňiz şol näme? Näme üçin şol goýbarly edilýär? Näme üçin biz şu hereket etýär? Näme üçin şol zatlar bolupdyr? Näme üçin şu ikinji saýlaw bolmaly? Hemme zatlary öňünden uzy meniň pikirimçe halk düşünýärse boldy. Indi ol näçe onlarça ýüzlerçe ýerde gaýtalandy şu zatlar. Şoň üçin şu edilip durýan baram Türkmenistandaky bolup geçen saýlawlaryň bir kanun ýagdaýda bolanyny barada we adamlara baskı bolanyny barada, adamlar 7 ýaşadan 70 ýaşa diýen gorkulanyny barada we bir Türkmenistan halkynyň pasportyny alyp, ýürite pasportyny aldanlara alyp, öýleriniň şolary degejem
şu sayılara katnaşyklar 4-5 sene her adamı näwedip şeýdip miras etseňem şöyle bir kanun ýagdaýda Türkmenistanda bop geçti näme sayılar. Şoň üçin ine sizin görüşüňiz ýanak platlar barda informasiýa bize gelip dur. Audio, dokumentalny, videolara görkezip durur şu dokumentalny şu hem atıp toplandı. Indi ikinci turdan soň şol Murat Kurban geçsin, geçmesin şonda da geçmese onda bizim ýalňyşymyz burada biz näde bolýar. Geçen ýagdaýda ol hatama. Şoň üçin şu ýerde bizim etjek işimiz därdi biz öz birlikde devlete gruplar bilen etjek işimiz öňde dünýä guramynyň öňünde şu cinayetçi Berdi Muhammedow cinayet üstülen öz oğluna yine de şu özüne şol cinayet işlerinden şol näme getirdi. Ýokary şu saylalara geçirdi. Öz oğluna prezident saýlady öýde. Şoň aldalaryny netip bolsa sizin görüşüňiz ýanak Murat Gurbanow çykara we ondan sonra sanksiýa üstülen ikinci soň şu üçüncü prezident saýlanmagy barada üçün dünýä boýunça hemme ýurtlara ýüzlenler we dokumentalny potwierdzenie ediler. Sag bolun. Sag bolun Timur. Inni menim birinji bölügüne ýa-ni jogap bereyim. Şul bizim watandaşymyza. Egerde 2 aprelde ses berilip allajany dönen söz utsaňyz, şondan soň Gurbanow hiç tat etmän ýene de öz oğluny prezident bolup dowam etdirse, soň näme bolar? Egerde bizim seslerimizi Gurbanow kabul etmese, hasap etmese, onu bizim seslerimizi Biden'a, Senata we Ýewropa parlamenta bararmy? Biden we Ýewropa parlamenti Türkmenistan täzen saýlaw edin diýip buyruk berermi? Käbir şeýle diýär, bolňow inni saýlaw oturdy. Hormatly watandaşlar, ine häzir geljekde Belarusiýanyň ýolbaşçysy bilen ýa-ni Tikhanovskaya we Russiýanyň opozisiýonерleri bilen Biden duşýar. Häzir demokratiýa topory dünýäde azat döwletler birleşip diktatura garşy hakyky güreş başlady. Indi öňküýär sözler ýok, hakyky hereketler başlady. Bizim Türkmenistanyň ýagdaýyny intek bütün dünýä dogry bilen ok. Biz häzir hatlar ýazyp başladyk, ýöne biz şol saýlawyň netijesine garaşýar. Egerde biz utsak, biz hökümet suratda Biden'a Gasudarstvenny departament diýmek Amerikan daşary işler ministrligi. Şoňa ýetirerse, Ak senata ýetirerse, Ak jaýa. Ýa Belý dom diýende, şöyle oturan senata ýetirerse, o ýerde atyk demokratlar var. Şu demokratlar bize netip bolsa kömek ederler şu meselede. Ondan sonra Ýewropa parlamenta ýetirer. Ýewropa parlamentynyň deputatlaryny ýetirer. Macron häzir ine Ýewropa birleşiginiň ýolbaşçy prezidenti boldy. Onu da ýetirer. Ýöýte hökümetden bilen işleýän adamlar var. Olar ýetirer. Biz hemme ýere ýetirer. Human Rights Watch, hemme ýa-ni Amnesty International, hemme dünýäde demokratiýany gowlap, adam haklaryny gowlayan gurumlar ýetirer. Biz Türkmenistanyň hakyky bolan bir kanunçylyklary hemmetini açar. Onun daşyndan biz ýa-ni ekspertler juridik ekspertizany edip, onuň üstüne de goşup biz hemme ýere şolantary ýetirer. Türkmenistanyna görünmedik bir kanunçylyk boldy. 80%'dan az gazanan adam 72% saýlawlary utdum diýip we 99% ýa 90% mi sesler aldım diýip adamlar ine 92% adamlar gelip seslerini berdi. Bütün dünýäni allap 2 sany kezzap syýasy maşinnik Gurbanow bilen Serdar biz hökman bütün dünýäde tanadyp biz Türkmenistana ya sansa berdiler ya da Türkmenistan täze saýlawlara geçirdiler. Başka yol yok. Şoň üçin ine şu hatlar etmek üçin sizin sesleriniz. Indi şu ýerde bir ýeri sonra berýär. Men okap bereyim. Salam Murat Gurbanow. Bu çıkışınızda saýlawlarda
hiç kime ziyan gelmeyeceğini barda söz alsanız hemme adamlar korkya ses beren ok. Bersek bizim adamız, familyamız durya bu yurtta baranmazda bize ziyan ederler yani. Şu soruga Timur nähilden jogap berebilecek? Son benim jogabym beren nähil düşündürip bilecek? Biz köp düşündürdük. Yine de adamlar soru berýär. Kyn görmesem Berde aydınlık geçirişana şol informasiya diňe Murat Kurbanyň özünde bolýar, başga adama dastlykda bolmuyor. Murat Kurban olmasa adam tatacak adam değil. Şol üçin arasy hereketde arasy hereketde geçip durýar. Hemme atçaçan ilgi durýar. Şol üçin hemme baryan informasiýa bary Murat Kurban kompýuterinde bolýar. Informasiya diňe onuň özünde galýar. Şol üçin şöyle uteçki informasiya berde isключено. Uteçki informasiya bolmazam. Şol üçin ili halkym berde gorkmaň. Şol hopsuzluk barada biz gepleşdik, gaýetdik. Hopsuzluk birinji bir oýlanamyzda hopsuzluk barada öýrendik. Şol üçin ota arkaýyn nämetden gorkman galasawat etdilersiňiz we doganlaryňyza öýleňiz ýa doganlaryňyza deregem öýleçi atalaňyza deregem öýleňiz soraşdyryp ýetirip öýleňiz sonra deregem nämet dilersiňiz. Saylawa gatnaşyp bersiňiz. Sag bolun. Sag bolun Timur. Men ýene bir gezek aýdasym gelýär. Men personalny jogapkärçiligim berýän. Hem dokumentlary. Siz haçan saýta gireňizde ýa Telegram'a gireňizde gün saýty diýe hem maglumatlar. Şöyle sizin kabinetiniz var. Ýürüýte edildi. Sizin kabinetiniz siz girip şöyle registrasiýa edýäňiz. Ondan soň kabinetten çykyp saýlawlara geçýäňiz. Saýlawlarda bolsa siz ses berýäňiz. Ine şu beren maglumatlaryň hiç ýere gitmeýär. Hatta biz bütün dünya gurulmalary ýüzlenen wagtymyzda bizi çağırarlar. Şöyle ekspertler oturur. Biz şolar bilen maglumatlary görkezýäris. Olar analiz edip bererler we maglumatlar bizde galar. Biz olar geçiremiz ok maglumatlary. Bizde galýar. Biz ýöne suwutnamy hökmüne saklap ine terdiň diýip şolar barlap şolaryň tasdiklamagy bilen on soň bize ýa-da Ýewropa Parlament Gözlem Departament we birlikde jogap bererler. Ne şonuň üçin şu maglumatlary biz gaty bir ýa-da saklap durýarys. Ine men size aýdýan 2 günden bäri bizim nimämizde Angliýadan ataka boldy. Elbetde iyi çykany Angliýadan atak etdirdi. Hiç bolanok diýär bizim ýa-da saýlawlary geçirýän toparmy gaty güýçli. Olar öktü giden kompýuterçiler öktü informasiýony hünärmekler we olary ýa birinji saýlawlary geçirenok olar nähili ýa-da sizin nimäňiz gorýa men aýdyp biljekkä ýöne men maňa düşündirdiler ol men gaty bilmetdi. Sebebi ben aýdyp biljekkä hemme zady sebebi soň bizim düşmanlarymyz şol elementleri unutup bilýär. Ýöne gaty ýa-da gorawda dur sizin maglumatlaryňyz saýlawlar uturgan soň biz hemme ýere görkezden soň bir gün şu maglumatlary ýa-da ýok eder. Şonuň üçin biz esasy şu maglumatlary gorap sizin haklaryňyzy bütün dünýäde almak üçin hereket edýär. Men haçanla jaýa ýa senat ýa göz departamenty ýa Ýewropa parlamentine baran ýagdaýynda men aýtmarym, ine men utdum, men prezident, ine meni goýun diýip. Ýok. Men esas maksadym şu saýlawlarda ses beren adamlaryň haklaryny saýlaw konstitusiýon haklaryny goran diýip, şoňa kömek edin diýip şonu haýyş ederim. Näçe köp adam bolsa, olar şu hakyky halkyň pikiri, halkyň pikirini gorlap hereket ederler. Ine şo gerek bize. Şonuň üçin beýerde Gurbanow utmady, ol elbetde wajyp ýöne haçanla men utan ýagdaýynda sizin sesleriniz wajyp. Biz sizin seslerinizi gorap, sizin seslerinizi ýa-da konstitusiýon tarapdan we bütün dünýä jemgyýetçilik tarapdan sizin sesleriniz gorar ýaly we sizin seslerinizin, sizin isleglerinizin talap edilir ýaly biz başlar eder. Ine şol esasy. Soň Türkmenistana barandygda
bir täzeden saýlawlar geçer. Ine o ýerde resmi taýdan hem açyk bolar saýlawlar internetde we resmi taýdan ikisini goşup eder. Ine şonno egerde siz saýlanaňyz öz prezidentiňiz, hakyky öz prezidentiniz bol. Ine şonno birinji gezek Türkmenistanyň taryhyndan açyk we arasy adalatly saýlawlar bol. Şu neçeli bolan 3-nji prezidentam dine kanunlar bolup, gödök ýagdaýda konstitusiýamyz bolup, kanunlary saýlaw kodeksini bolup, bir düzgünçükler edip feslerak gelýär. Oğurlak gelýär. Bular kezzaplar, maşennikler. Sebebi 8% adamları getirip şoň 70%'ini alıp sen prezident bolmaýan o mümkin näme? Ine şoň üçin biz hemmämiz häzir galyp kanun ýagdaýynda ses berip biz hemme prosedurlary, ýani konstitusiýon prosedurlary hormat goýup şunu eden ýagdaýymyzda bizi hemmede kanun esasında bolar. Şoň üçin gorkma, men özüm personalna jogapkärçiligimi berýän birinji, ikinji, sizin maglumatlaryňyz gaty bir ýani gorawda. Onu Türkmenistan hökümetinden oňurulmaýan, olar ýaly bir. Şoň üçin gaýgylanmaň, hormatly watandaşlar. Siz onsoň mysal üçin ses bereniňizde o sizin konstitusiýon borjuňyz. Siz istendik wagt, diňe saýlawlar wagty däl, istendik wagt, isteniň adama ses berilýär. Onun üçin sizi ne jenaýata çek bolýar, ne size ýanky iş galdyryp bolýar. Siz hiç hak ederdi. Sizin sesiňiz üçin siz jenaýata çekilýär bolsaňyz, onu Türkmenistan döwleti ýok. Onu Türkmenistanda banditler var. Onu biz hemmämiz yara almaly elimizde. Bu näme bolur? Egerde sen sesiňe jenaýata çağrylýan bolsa, onu Türkmenistan konstitusiýasy düýbünden işlenýär. Onu Türkmenistan prezidentleri hem ýok. Eger konstitusiýa ýok bolsa, şoň üçin prezidentler hem ýok boldy. Hökümet hem ýok bolýar. Onu diýmek, biz elimizde yara alıp şu gelmişek banditler kup täzeden konstitusiýany ulan 92-nji ýylyň konstitusiýasyny ulan biz hökümet kurmaly. Onu biz hökman Biden'a şunu düşündürmeli. Inanyň Biden bollar şonu. Sebebi Amerika'da haçanla konstitusiýa işlemede, haçanla hökümet borcuny ýetirmede ýaragan çalışýarlar. Bu kanun. Egerde biz kanun esasında çalışyp bilmesek, onu bütün dünya adam hukukun gorayan jarnamaň esasında istenlik halk kanun esasında öz haklaryny gora bilmese, onda yara almana haky bardyr diýip, biz o yaraly ve o güýçleri, bizi gorap biljek güýçleri, goşunlary şolardan ýanky bütün dünya gurumalarynyň dilimleri bolýar. Şeýdip biz öz kanunlarymyzy, öz haklaryny almaly bolýar. Şoň üçin hiç tatdan çekinme. Kanun bolan ýokmy? Diňe öňe. Kanun bolsaňyz men size aýdarym. Şurada kanun bolýar, özüm maslahat berin, etmeň şonu. Häzirki günde setlerimiz üçin maglumatlar giden ýagdaýynda da problema ýok. Siz isteniň adama set berilýär. Şunun hakyňyz şu. Gelin soraga geçelim. Timur, şunu ýa bir soraw bar. Ýa soraw meňdeş. Salam aleykum, hormatly Murat Gurbanow. Bu koýberen saýtymyzda seçenek şansymyz ýok. Naверное, sadece size ses berenler bu saýty giredi, dogrymy diýip ýazýar. Bu oňa näme diýär? Murat aga, siziň saýtyňyzda girip bolanok, diňe size ses berýänler girip bilýär diýip ýanky soraw berýär. Şuna näme jogap berjeksiz? Timur. Bärde birinji şu öde açıp barlak bolma girip bolýar, ýa girip bolanok onu barlaman aýtyp bolmadygany. Tom şu ta girilýär sebäbinde ol nämetçek bolsa öde saýlawa gatnaşak bolsa pasportlaryna nämetçek bolsa problem ýok girmek. Hemme kim girýär, sag bolun. Sag bolun. Dogry diýdiňiz. İsteniň adam girip biler. Sebäbi biz saýlap bilen bu kim bize ses berdi, kim bize ses bermedi, biz onu bilemdi oğlum. Dogry. Sebäbi siz kabinetiňize girip, ýanky şo ýerde registrasiýa eden soň siz ses berýäňiz. Onsoň siz kime ses berdiňiz, kime ses bermediňiz, biz onu bilip bilemdi, gynansaň. Ýöne ol gowda gynanmaly, ýa-ni gaty gowda. Inlik soraw. Gelin seýrediň. Orçça ýazýar bir bizim bir watandaşymyz.
А как мы узнаем, что наши паспортные данные приняты? Или комиссия по выборам нас оповестит по e-mail адресу? Что, Тимур, меню cevap vereyim. Как вы узнаете, что ваши паспортные данные приняты? Когда вы заходите в свой кабинет, то есть на сайте, открывается, значит, регистрация, это ваш кабинет. Туда никто не может зайти. Другой, который будет открывать сайт, у него другой кабинет открывается автоматически. Вот в этом кабинете, если вы заполнили, если страница перешла на выборы, то есть вам дадут следующую страницу, значит, ваши данные приняты, и уже вы допущены к голосованию. И вы нажимаете просто за кого голосовать, за одного или другого кандидата. Поэтому все очень просто. Ваши данные в кабинете остаются, они архивируются, и уже на сайте их нету. Поэтому их уже не найдет никто. Они архивируются автоматически. Поэтому вот так. İlk soru Timur Serker'de Murada meselem saylanılır. Neydi bitecek Türkmenistan'a? Haramulin oğlu kasam içti saylanlı. Bollu geçti. İnli peydası bolur mu kadivay diye. Yine şu soru kaytalan ya Timur. Şunu sağda dille bir düşünüp bilsek. Şu sayılar yine de kaytalap aytgan mesele eziz vatandaşlarım. Şu sayılar şol OON Международный Организациянын öňünde, Ýerosöýüziň öňünde, Amerika Birleşik Ştatlarynyň öňünde şu sayılaryň nädogry we jinayetlik içinligi barada subut etmek üçin we şu indi boljak sayılar geçenden soň şol sayılar geçenden soň şurada Ýewrosoýuzy we o nämede şu onda Türkmenistanyň jinayet şu Serdar jinayet etmek üstülen şeýle saýlalary alanlar barada subut edilerim. Şundan soň subut edilenden soň şundan soň Türkmenistana Murat Kurbanov baran wagtynda şunda komissiya bilen nämede Ýewroparlamentti komissiya bolar we Amerikanyň nämese pasolsady Türkmenistanda öňünden çykyp nämeler bolar. Onda şondan soň Murat Kurbanov Türkmenistana göne baryp bilýär. Sag bolun. Sağ olun Timur. Gatı doğru diýdiňiz. Ine biz şu taýlary näme geçirýär? Haçanlar siz men saýlasaňyz mysal üçin. Onu men hemme döwletleriň öňüne meseleni goýdum. Birinji, şu saýlawlary, ýani Türkmenistanda resmi taýdan alanyp geçirilen, kizzaplyk bilen geçirilen saýlawlary ýatyrmaly. İkinji, bizi opozisiýany içine salmaly. Men birinji bilen barjak şu ýera. Men şu Ýewrodeputatlar bilen parlamentiň adamlary bilen barjak Türkmenistan hal men öldürýän bolsalar, näme diýen bolsalar etsinler. Şu ýerde biz DVT partiýasyna açak, biz ýollar açak, biz hemme opozisiýany çağırak. Ve şu ýerde egerde hemmemiz gelen ýagdaýymyzda biz täzeden saýlawlary geçirmeli. Şoň üçin biz edýär bu oýunlary. Bu oýunlar, bu hereketler, kanun hereketleri. Şu kanun hereketlerini biz dünýäde işleýänligini görkezmeli. Men ýene bir gede gaýdýam. Şu bizim saýlawlarymyzda 4 döwletden nablüdatorlar var. Pravzashitniklar. Ukraina, Qırgızstan, Gruziya ve Belarusiya. Şular tasdiklar, şular bilen bile biz Ýewroparlamentda, Senata baryp aýdar. Şol egerde bizim aýdan işlerimiz ýerine ýetirilse, onu Türkmenistan bütün dünýäde täze kanun esasyna diktatorlugy ýykmak ýoluny bütün dünýä görkezde bolýar. Şoň üçin siz gahrymanlar bolarsyňyz, goşulun, saýlan, edin, istenen adamı saýlan, istenen Serdar saýlan. Egerde biz utmasak, diýmek Serdar Berdimuhammedow hakyky halk prezidenti diýmek biz ılanlaşmaly hemmeleriň sesleri bilen. Şoň üçin size haýyş edýän goşulun, gatnaşyň, sesinizi berin. Saýlanlar görkezler, biz haýsy tarapy gitmeliyiz. Ýöne bizim gidjek ýolumuz, bizim kanun ýolu. Yine hormatly vatandaşlar, şu häzir gepleşikde siz öz soruňyzy berip bilersiňiz.
Yazın men ekrana koyarına biz Timur Serkerde bilen jogabını berer. Ine bir soru berýär. Salam hormatly Murad aga. Siz eşitdiňizmi? Serdar öz istegi boýunça men aýrylýan diýip ors habarlaryny eşitdik. Mene eşitmek, Timur Serkerde siz eşitdiňizmi şol hatda? Mış boldy. Ýene men şu ýerlap otyp aýdyldım. Şol getip aýdanyp, ýene içindäki çeşmelemeden hala da habar ýok. Maglumat näme? Ham halde. Bişmedik näme bu? Sağ olun. Sağ olun köp. Ine bir vatandaşımız ýa я раньше говорил, еще раз скажу, на выборах моей жене дали 15 бюллетеней и заставили отметить Сerdara. Ова ine şunu bir kançılık değil ya, sebebi hiç kimi basış edip bilmez saylavlar geçirdiler. Никто никого не имеет права заставлять голосовать за кого-то. Это конституционное право охраняется президентом, охраняется государством. Если этого конституционного права нету, значит, на основании этого выборный президент недействительный. Значит, вся система власти недействительна. Поэтому это самый важный момент в организации государства, в структуре государства. Свободные выборы. Честные, свободные выборы. Поэтому мы за это. Ine yeni bir soruğa Timur, ine bizim bir vatandaşımız şeyle yazıyor. Murat Kurbanov, şu günü her kim Türkmenistan'a yol açılacak 1 aprelde başlayar diýerler. Çyn mı kan ya da yalan mı kan bilip bilmedim. Siz näme pikir edýäňiz? Ine Türkmenistan hökümeti men bilemok 1000-nji gerek ya 100-nji gerek. Ine eýer açýar, ine 10 mayşundan açylýar, ine aprelde açylýar. Aprel gelýär, mayda açylýar, may gelýär. Häzir Aşgabatyň ýa 120 ýaşly utorýar, ýyllyk utorýar, ine awgust açýar, awgust gelýär. Häzir garaşyň häzir sentýabrda ýa bir taraplyk o geçýär, indi garaşyň häzir dekabrda garaşlyk o geçýär. Şu ahlak gelýärler. Indi Serdar geldi. Indi şu gelen soň ýollar açylarmy ýa açylmadymy? Näme pikir edýäňiz? Egerde açylmaýar diýseniz, näme esasyna siz diýäňiz? Şonu. Timur Serkerde? Birinciden men jogap bereyim. Birinciden şol görüşmelerde 30 ýyllap şu rejim aldap, öz halkymyzy aldap, öz halkymyzy korkutup 7 ýaşadan 70 ýaşaga çyre korkutup bolýar. Şol diňe bizim pulumuzy öz halkymyň garşysyna genosit etmek üçin ulanıp durur. Bu rejim aldap, bizim halkymyzy aldap, bütün dünýäni aldap. Indi şol näçe ýyllap alda kelipdi, indi soňky aldalara geçer diýip pikir ýok. Häzir şol bu rejim aldap otyr, ol rejim fake we informasiýa goýup bolýar. Türkiýeden goýýar informasiýa, Rossiýa kanallardan fake we informasiýa goýup bolar diýip bolýar. Adamy şu näme etýär, şu uhlatýar şu öz aldalar bilen, öz bizim halkymyzy uhlatdyr şol rejim. Şoň üçin bu rejimi öz ejiz halkym inanmaly däl, düýünün kökünden inanmaly däl bu halkyň bu aýtýan geplerine hawa. Bu vatan habarlary, bu telekanaldan bara yalançy we şeytanyň etýän oýunlary oýnatdylar bara bilen. Haramdada bilen bara. Şoň üçin halk üçin hiç kaçadan gowalar diýip pikir etmän şu Serdar döwründen, döwründen. Olar diňe halky orlamak bilen, halky ezmek bilen, halky genosit bilen etmek bilen meşgul. Olara başga zatlar gyzyklandyrmýar. Sizin puluňyz barmy ýa ýokmy, näme ýaşaryň okutlandyrmýar. Olar näçe jöýüni urup ýerler Türkmenistan taşlap gitse, şonda şolça olar üçin gowaljak. Şoňa gowa. Endi men aýtjak bolan adam şol näme üçin şol şu zatlar şu Berdimuhammed Serdar indi şol gelip işlep başlandyrdan şu zatlar bolup durur ýa-ni ol atasynyň ýoluna alyp barýar. Hawa, olam ilgöýde ýaşa, olam bir mankortlaryň bir alamaty we on kelesetdiňe şol öwrülen zatlara kelesişçe başga onda täze bir goýjak ýa täze bir hötürecek zat kellesinde ýok diýip pikir etýär şol näme Serdar. Şoň üçin edýat azasyň bu Serdaryň gelmese bizim üçin
katastrofa bizim için varsa bu näme weýrançylyk we Türkmen tüy kökünden yok bolup mümkün şu hedal gelmesinden. Şol üçin bärde täzelik ýok. Türkmenistan üstü bolmuyor. Türkmenistan ýene orşulýan ki 10-njy asyra 14-nji asyra taşacak adam bolýar şol adam. Şol üçin biz hiç şeýle bu adama inanmaz däl. Bu benim öz pikirim. Tamam. Sağ olun köp Timur. Ine men belläp geçen Timur'un aýdanlyklarına 15-nji 16-njy asyr. Hiber Sowet Soýuzynyň öňkü döwletler ýagny Özbekistan, Gazakistan, Belarusiýa, Rossiýa ýa beýleki döwletlerde hiç şuraya atmamy. Prezidentine kliçka goýýarlar. Türkmenbaşy, arkadagy Serdar. Hiç şuraya atmamy. Ýok. Sebebi bu ýol 15-nji asyra gidýär. Indi ünsüren Serdar diplomat. Diplomat diýmek näme? Siýasatçy. Siýasatçy diýmek näme? Diýmek Türkmenistanyna häzirki çürük sistemany düzüp biljek siýasy kanunlar, kararlar, reformalar kabul etmeli. Özgörtmeleri. Han näme etdi? Hiç adam etmedi. Sebebi birinciden aklı yok, yeten yok, narkoman. İkinciden bu düşünen ok. Döwlet guruluşuna. 2019'dan beri vice-premier bolup gezip ýör, hem yerlerde ýöne umumy guruluşga düşen ok. Bu näme düşýär? Güýje düşýär. Ine marda men eşitişime göre bilemok doğru dämi? Şöyle Serdaryň portretini ýakypdyrlar. Telefon edýär. Häkime kelläň gopuran 15 adam çykyş edip aýtsan Serdar golýandy. Bulam 15 adama gıýgyrdy. Serdar arkadağım eýni beýle diýip. Ine şu ýaly çözgütler. Ine şu men maglumat aldım Türkmenistandan. Ýa-naklar gurrun berýär. Murada bula haramzadaňym haramzada diýip. Gün aýdýa men kakam gowşok boldy. Men etçeme bir seredim. Öňem aýdyp gelýän bu bir rehimsiz ýol başy. Näçe rehimsiz diýen. Sebebi ahal velayetin häkim bolma işlerinde. Ol kelläň gopurun diýip ol başga söz aýdan o. Başga ýanky adamlara düşündiren ok bilýärli. Bular üçin bir ýol başy işini ýerine ýetirmede gelip sorap näçe ýerine ýetirme. Nirde boldun? Şu wagtdan şu wagta çel näme işler etdiň? Şol eden işlerini ýalňyş, şunu şeýrak eden bolsaň çözerdin. Ondan soň näme etdiň? Şeýle etdim. Ondan soň näçe maňa habar tutmadyň? Men bilen habar tutmadym. Näçe şu zatlardan ýanky bilmeýän zadyny bilip soň etmediň diýip ýanky bir hili şol adamy urup durýar. Ýok, bu beýlen ok. Kelläň okuran boldy. Ol diňe gorkuda adamlar saklap, gorkuda ýanky işletjek bolýar. Men öňüm diýen, şu rejimiň, diktator rejimiň esasy, fundamental dayanýan instrumenti gorky. Adamlar gorkuda saklap hökümet dolundurmak. Ine şu adamın özüne Serdar diýilýän ýa narkoman bulun diňe şo strategiýany ulandan soň men size gün aýdýan. Türkmen halky doguzga ýerdi. Haýsy doguzga ýerendi intek göz ýeten. Men şunu aýdyp durun size. Doguzga ýerdik. Biz gaty serýozny bolup şu doguzdan çykmasak bizi çykarjak ýok. Elimizden çekip çykarjak ýok. Bir ýerimize kömek edip agzy bir bolup şuraya kanun tarafına gidip bir kanun zady suud edip yatırmasak bize anaç yok. Ine ýene bir mysal. Ine hawa geldi. Öňmen pikir etdim bir-birden ýanky aýryp bir-birden edermika akylrak edermika diýsem ýok, hökümeti bir wada aýyrdy. Raşid Meredow beýleki hemmetini bir wada toplap aýyrdy. Sebäbi bu zatdan gaýdan ok. Bunun çeni ýok. Göni bu halka hasap eden ok. Aýdýara men kakam gaty uşak boldy. Köp zatlary ýol berdi. Men edişme berserdim diýip ene birinji ädemi hökümeti duruşup bardyň kok goýdy. Pikir etmeýän hünärment adamlary alyp hökümeti ýöredip ýa akyllyrak dolundurar diýip. Ýok. Näçe? Sen özüne akly ýok. Olaýar akyllyk, olaýar paýhaslyk, olaýar asudalyk, olaýar adalatlyk ýok. Nirden bolsun? O juguljuga menip gelip sizi ağlamak üçin, setlerinizi almak üçin. Şu 8% setleri ağlap, şu taýlary geçinçe sizi ukladyp yatırmak üçin. Ýollary
Serdar Berdimuhamedov açmıyor. Charter eder oyra 2 reýet, bärik 1 reýet, bärik 2 reýet. Näçip mu halk gerekkä. Mu Türkmenistanyň baýlygy. Kagas ýaly. Bul şol öňkü sistemany saklamasa, bul bir günem prezident bolar. Diýmek, öňkü ýaly edilýän işler bolmasa, bul durup bilmez. Diýmek, öňkü ýaly allyw, öňkü ýaly gorkyny döretmek, öňkü ýaly batyşlar etmek, öňkü ýaly diňe öz garnaşlaryny saklamak. Indi täze garnaşlar geler. Aç, ýanky gökdepen gaýyn tarapy. Olar bolsa, arasyna çat gyrlyşyp, çat öz ýanky wezipelerini alyp, halky ýene-de gyryp başarlar, halky ýene-de talap başarlar. Ýene şoň üçin ýollar bular açmaýar, ýollar diňe biz açyp bilýär. Siz häzir festleriňiz bilen ýollar açmak boýunça hereketleriniz bolar. Ýa haçan biz Bideniň, Macronyň we beýlekliň ýanyna baranda biz diňe festler aýtmak. Pasportlar, ýollar hemme zat beýan etdiler. Bizim diňe bizler ine arkamızda festler görýäňiz diýip şolary diňe men gürlämok. Arkamda adamlaryň isdegi şol, ine şoň pikir diýip men aýdam. Ol başga. Ol gatullar. Şeýle olar halky bolýar. Diýmek siz bolýar. O Berdimuhamedowlar olar iççe de hatap eden ok. Halk galman soň, halk şuraya kanun esasında yüremän soň, halky gollap bilen ok bolar. Şonuň üçin biz golaw şolardan almasak bolmaýar. Ýene bir soraw boldy, Timur. Ine bizim bir ýoldaşymyz diýär, Amerikan sanksiýa России как повлияет на политику Туркменистана, пойдёт ли на пользу народу? Näme pikir edýäňiz siz şuňa? Türkmenistana şo Россия bergen sanksiýalar kömek edermi ýa gaýtyp agyrlaşdyrarmy ýa-da? Bärde bir de görüşünen şol diktator rejimi boldy ýa, bilşiňiz ýaly. Şoň üçin sanksiýa Türkmenistana bildirir. Sädinde Türkmenistanyň köp zatlary, adyp önümleri Rossiýadan alyp dur. Sädinde öýle köp öndüreni. Mesela çigit ýaglary nämeden alyp dur. Rossiýadan alyp dur, belki adyp önümden alyp dur Rossiýadan. Şoň üçin indi görüşünen Türkmenistanda Rossiýa önümleri kımmatlady. Hava şöyle bir näme bolar o şöyle şu görüşüne alaqşy zatlar kımmatlap dur. Şu bäde näçe baskı bolsa, Kanada da zatlar kımmatlar. Eger öz Türkmenistan prezidenti öz politikasyny ýitdirmese, öz bir demokratik ýolda gitmese, onda bul sanksiýalar Türkmenistandan leper ýeter. Sağ olun. Sağ olun Timur. Sizin pikiriniz gaty dogry. Menem şeýle pikir edýän, Rossiýa berilen sanksiýalar Rossiýany gowşatdy. Onun dolarlaryň meçhur uçup gitdi. Oň ýanky nyrham ýok, satýanam ýok. Niňe nyrh ýanky abmenliklarda goýulan. Bir topur Rossiýanyň propagandasynyň informasiýasyny seretmek o ýalan. Ine mysal üçin Gazaqstan Rossiýa bilen ýakynrak Gazaqstana dolar uçup gitdi. 3-4 etse galyp gitdi. Hatda dolar alyp bolanok, banklardan alyp bolanok. Türkmenistanyň esas partneri Rossiýa boldy. Türkmenistan öz guşlaryny, etlerini, bakça önümlerini hemmesini Rossiýa uradýady. Ýanky iyiligi de Rossiýa uradýady. Günne ýanky paromlar gatnap Azerbaýjanyň üstünden uradýady şol ýüklerini. Indi Rossiýanyň pulu azaldy, Rossiýa indi öňkü nyrhlardan alyp bilmez. Diýmek Türkmenistanyň giýdejleri. Onu da ýegenleriň giýdejleri açar. Türkmenistanda satylmaly zatlar her welaýatda guş fabriklary bar. Hemme şol Türkmenistana gitmän hemme guşlar diňe Rossiýaga geldi. Ýa-da şu guşlary etleri jemläp Afganistana kömek diýip hakykatdan hem Afgana satýady. O Rossiýanyň üstüne ine biz Afganistana kömek berdik diýip allap iki tarapdan gitýärdi. Bul haram dağlaryň, ýanky Serdar bilen Gurbany Gulynyň maşennik tehnologiýasy. Bular öňkü maşennikler. Men öňe maýýardym. Berdimuhamedov Gurbany Guly maşennik. Ol
ministr bolup işlerine bir topar pullar oğurladı. Inni vice-premier bolup işlerine bir topar pullar oğurladı. Prezident bolup işlerine şol schemany guruluş biznes edip yine de oğurlap devam etti. On oğlu bolsa mundan beter. Ol baştan şonu edip başladı. Ol adamlar bilen duşak bolsa, mesela için kontrakt 10 milyon bolsa, şoň 30% nalişe getirmeden kabul etjek yani şert koyuyor. Yine şu ýaly haramdağda adam näme sizin geleceğinizi kesitlesin. Näme sizin bakıl durmuşuňyzy getirsin. Mümkin mi? Şoň üçin tama edip ine Serdarjan ýollar açar. Serdarjan hemme de çalışar. Ine adalatlyk dörer. Siz niýe ýaşap ýörsiňiz? Siz haýsy uwkuda entek? Sizin dogda düşünüňizi entek gözüňizi ýetenokmy? Näme Serdar Berdimuhammedow vice-premier bolup işleýänine näme şu zatlar düzeltip bilmedimi? Näme kakatyna mejbur etip bilmedimi? Kaka ýollar açalyp pasportlar adamlara berer, adamlar nillegal bolup közenip ýörer, maşgalady görmän. Maşgalalar dağap bar ya aýryşyp dağ edip. Türkmenistan ýykylyp bar ya, şunu düzelip aýdyp bilmedi diýip pikir edýän. Aýtmadam, aýdasam eren o. Ulu Türkmen halkyna seredenine gulýal mala seredýärler. Öz itlerini, atlaryny Türkmen halkyndan gowy görýärler. Uton soň halkyň ýanyna baryp halk bilen bolman itini alyp gezip ýör. Beýleke aty bilen. Ata bolan söýgüsi men düşünem okşoň. Muň bolsa ite bolan söýgüsi. Bu halk bilen işleri ýok. Halk kaçan gerek? Tehelce yankı gılım üstünde duran ýaly yıkılacak bolanyna saýlanyň gerek bolsa Jigul'y minip ejen tüýrek kalyaskaly bar. Yankı adamlar aldamak üçin. Adamlar inanok bütün dünýäni aldamak üçin. Ine şular maşennik kezaplar diýip men ine ofitsial aýdym. Egerde Serdar Berdimuhammedow ýok men kezap diýse, men suwda bersin, men şoňdan suwtdy. Kezapdyryny suwd etdiljek. Ine şu ýerde Russiýanyň sanksiýa düşen Türkmenistana gaty uly täsiri bar. Dolar galar. Türkmenistana un ýetmezçiligi bolar, et ýetmezçiligi bolar we haritlar ýetmezçiligi bolar. Näme? Russiýadaky berilen sanksiýalar din Russiýanyň dünýäde iki sany oğuçylygy öndürýän, oğuçylygyny öndürýän haritlar öndürýän döwletler uruşdy. Diýmek buğdoy, diýmek oğuçylyk önümleri gytçylykda bar. Häzir Ýewropada da bahalar aldy, Amerikada da bahalar aldy. Bütün dünýäde bahalar aldy. Näme Türkmenistanda galmadymy? Türkmenistanda da galar. Hemme ýerde dünýäde galdy. Sebäbi uruşykdyr iki uly oğuçylygyny, oğuçylykda öndürilýän önümli döwletler, öndürýän önümleri şu döwletleriň arasynda uruşykdyr. Diýmek şo ýerde iqtisadiýet oğuçylyk ýatdy. Şonuň üçin bahalar galar hökmen. Bahalar galar Türkmenistanyň özüne prezident diýen Serdar Keza şol krizden çykyp bilmedi. Onuň ne mümkinçiligi bar, ne kadrlary bar, ne hünärmendleri bar, ne özüniň düşünjesi bar. Kakasa bu torun narkoman. Indi näme ederler bular? Bular halky gysarlar. Bular ýa-ni dolar satýanlar tutarlar. Bular halky gysarlar. Bular içinden adam çykarmarlar. Hem informasiýany gizlep internet ýaparlar. Näme Serdar geçdi? Näçip ýollar açanok? Näçip internet açanok? Sebäbi bu adam hiçli özgöşler idesi gelenok. Öňkü kakasyň ýoluny ýürütmek üçin sebäbi şu çüýrük sistema dine diktatorlar saklamak üçin edildi. Şu sistemany aýyrsam, özgöşlere başlasam, onda bular gitmeli bolýar. Onda bular jinaýat çekmeli bolýar. Şoň üçin şu sistema durur ve Türkmenistana bahalar atgalar. Görürsüňiz. Gelin indi soragy geçelim. Şu ýerde bizim bir vatandaşymız şunu ýazýar. Timur Serker'de men size şu soragy berjek bolýam. Ine Türkmenistany bir diktatordan boşatsaňyz gowy bolardy diýen Murada. Saman öýü dolansak, öýde işläp maşgalamyň arasynda enatalymyz bilen arkaň işläp ýaşasak, başga arzumyz ýok diýär. Biz
halis ýadadyk. Inni dolar Türk'de de gally 17'e yetip barýar. Gelecekte ine tiz wagtda 19'a 20'e çykmalyarlar. İğerir ýaly murad diýär. Alan zadymyzam ýok. 3 tane pomidor 16 lira aldım şu ýerden. Türkmenistan bolup barýar. 2 tane portakal aldyk diýär. 14 lira. Geçen ýylym beýle däldi. Geçen ýyl portakal 7 liradandy. Hemme zat uçtu, inanmarsaňyz. Biber 30 lira galdy. Näme balgar burçlar hemme zat 30 lira galdy. Pomidorlar uçtu. Bahana da dolar galdy. Burun tek başı diýerler. Entek köp bahalar galar diýerler. Alyan ailem hiç sada yetenok. Günüme 220 lira alýarym. Hiç sadama yetenok. Öňe gazananym ýmit etmek diýärdi. Yetdiýärdi. Inni olum ýok, inansaňyz. Türk'te gaty erwet ýagdaý. Türk'te türkmenler 10 000 dolara böwrek satýarlar. Şoňa bardy diýär. Öz gününi görecek bol. Harşo što bäde Hudaýa şükür işimiz bar. Näme bolsa da közensem hem işläp özümizi eklep bilýär. Kyn bolsa da ýanky gowy zatlar iýmesem işläp öklep bilýär. Türkmenistan mundanam beter. Inni biz näme etmeli Türk'de diýip sorak berýärler. Timur, men size şu sorak berýän. Ne şu ýaly kyn ýagdaýlar Türkiýe düşdi, ýanky diýişim ýaly. Hemme dünýäde adı haritanyň bakylarandy. Hemme dünýäde dolar aldy. Inni Türk'de ýagdaýlar has kynlaşdy. Mundan hem meter kynlaşap da görnükdi. Şu Türk'däki ýaşaýan bizim watandaşlarymyz näme etmeli? Näme maslahat berersiňiz? Problemi hiçlik yok Kur'an'a. Bizim sizin görüşünüzde öňem aýtyp geçdik satda barda. Toplansun. Türkiýede toplansun. Birik-birigini iýe çykan. Birik-birigini goldan. Diňe Murat Kurban ýa Timur Serkete gärde söýüşmeli diýen zat ýok. Bundan YouTube gösteren ýa halkara düşündürüş geçmeli diýen zat ýok. Sizin öýleňiz, her kim öýleňiz lider bolun. Öýleňiz lider bolun. Gärde problemi ýok. Birleşip de bir 1000 saat 2000 adam aeroportda baryp bilmediňiz. Biz näze çağırış etdik owa. Bir adam şöyle näze olsak ýatdy owa şöyle owa. Şoň üçin diňe bu boljak işler we Türkmenistan geleceği Türkmenistan halkyna bagly bolýar. Şoň üçin Türkiýede biziň grazdanlarymyz köp aňarda. Şoň üçin ýeni ýüzleşim gelýär. Eger de birat etjek bolsaňyz, eger de birat çözjek bolsaňyz, onda diňe toplanşyp herekete geçmeli. Toplanşyp herekete geçmeden onda hiç kim sizin için hiç kim hareket etmez. Hava bir aydar çıkış et durursa etmeli diýip o. Öz tarafımızda aktif olmasa, biz näme edeli? Siz tarafta aktif olsa, bizim hareket ederiz o. Türkmenistan içindäkilere ýüzleşmeli. Türkmenistan içindäkilere halklardan ýüzleşmeli. 50 sana adam şu çarjdan şu näme zapastok geçen wagtynda Aşgabatda halak etdiler. Hana şol adamlaryň atlary, hana şu halak eden adamlaryň familiýasy, kimler vardı? Nire vardı? Şol adamlaryň nämesi näme boldy? Nirde şolar gowa? Näçe maglumat kelenok? Özüňiz aktiv bolmasaňyz, mankurt bolsaňyz, onda Türkmenistanda hiç sat ütletmez. Bizim gücümüz yetmez. Häzir ine şol ikinci nämede aprelde boljak saylarlarda özüm aktiv uçat etmeli bolşanda. Näçe köp adam uçat etse şonça gowa. Korkmanyň onda hifat etdiňde korkmanyň bir nämediň. Korkuny aýryn. Herekete geçin. Diňe hereketde bereket, sag bolun. Sag bolun Timur. Gattor bellek geçdiniz. Ine hormatly watandaşlar. Ünsüň. Birinji prezident 16 ýyla boly prezident boldy. Ondan öňki hökümetiň ýolbaşçysy boldy. Birinji sekreter, ýokary sowetiň ýolbaşçysy. 80-näçden bäri ýolbaşçy bolup geldi. 2006'da öldü. Şunu gidirmem bilmedik. Özü gitçenem bolmady. Paça bolup galjak boldy. Allahjan, Hudaýjan bunu aldy. Paça bolmaka aýyrdy. İkinci geldi. İkinci hiçbir gitçek diýdimi? Ya bir arsa adamlar näme diýär? Men birin soňa geçirdim mi? Adamlar men öz işimi bitirdim. Gelin ýanky ýolbaşçylar çalyşyp dursun. Türkmenistan öser onunla. Çalyşyp durulmasa diňe öwüp zat edip adam ýanky killesi ýütkek diýär.
Ondan Gurbanogul bolýar. Berdimuhammedow bolýar. Şoň üçin hökman bir surok gaty gitse, diýmedim diýen iki surok. Olam 5 ýyllyk iksany. 7 ýyllyk diýen. İki surokdan adam geçmeler. Onu da beýleki kandidatlaryň açyk taýlawryda hakyky tutmaly. Utulmasa gitsin. Ne şuraya bolmaly. Kaçanla bir häzir ine Serdara ýol bereli, Serdarjan geldi, arkadaly Serdar diýsek, arkadaly diýsek, öňkü haramzada, öňkü kezzap, maşennik Berdimuhammedow arkasyna dur we diňe arkasyna däl. Ol öz gitarasyny alyp halk maslahatyna atyny deputat ýanky ada edip bilýär. Etjek bolsa. İtinäm eder gerek bolsa, pişirnäm, sıçannam eder. Adam jınkynam çykarmaz. Indi bu aşağıdaky diýenim şu derejede prezident bula kakatyna da seretmez. Rehimsiz bir kezzap. Bu bolsa ýene Türkmenistan täze 20 ýyllyk betbaçylyga salar. Serdin Kerim häzir 20 ýaşynda. Indiki prezident bolmak üçin 20 ýyl bar. Siz häzir 9-ga düşdüňiz. Indi biz ýanymda 9-ga düşdük. Häzirki 20 ýyllyk geldi. Diýmedim diýen. 20 ýyldan 20 ýyllap birine garaşjak bolsaňyz, özüňiz ünsep gördüňiz. Niýazow 10 ýyldan soň kellesi gitdi. Öz külüsini atyp başlady. Gyýlar zorlap basynyny başlady. Diýen zatlaryny Hudaý saklady, men Hudaý diýip başlady adamlara. Kellesi gitdi. Berdimuhammedowyň kellesi gitdi. Gürläp men meýlap başlady 16 ýylda. Indi şu adam başta rehimsiz, öz kakasından beter rehimsiz adam 20 ýylda näme bolar diýip pikir edýär. Özüňiz pikir ediňde kommentariýada öz pikiriňizi ýazyn. Şuraya şoň üçin watandaşlar haçanla biz öz hakyky ýerimiziň nokodyny bilsek, hakyky daş töwerimizdäki zatlary anyklap bilsek, biz hökman ösüşde bolar. Haçanla biz özümizi arlap, Allah Hudaýjan parahat asmanymyz, Gülýal Türkmenistan diýip ýöresek, biz özümiziň doguzga düşündüğümüzi ýene 30 ýyl ýaly arlap, özümizi yaman ýola ködüp, diňe erwetlikde oturar. Men şoň üçin size diýen, besirini bulara ünsürmenler, saýlawy geçirmeli, häzir hemme dünýä galdy, şonuň kömegine bulara zyňmaly, ýanky jinaýat çağırmaly, biz saýlawy geçirip öňe gitmeli boldy. Kyn mesele däl. Biz dokumentlaryny berersmi, bize näme bolar, bize Türkmenistanyň ýersek näme bolar? Näme bolsun Türkmenistanyň ýerse? Ýa sen eden zadyny kim bilip bilýär? Adam bilip bilmez, näme bolsun? Ine maňa içinde dün habar geldi. Murada ine imoda, YouTube'da hemme zatda ýazýar. MHM'ler ýürüýte gep ýaradýar. Biz hemme zatdan habarly. Hiç adam habarly. Gelip basy edýär. Sen özüň ýa edýän işini boyun alaýan diýär. Adamlar şuraya gorkup özler boyun alýar diýär. Men ýazýan ýa imoda da ýazýan, men YouTube'da da ýazýan, men hemme adam edýän ýa. Maňa soruldylar, hiç adam edemek, baň ýok bolun diýen bolum, şoňlan mutorýar diýär. Bular diýär, halkdan gorkýar. Halkam bulardan gorkýar diýär murada. Ine şu ýaly habarlar gelip dur. Köp habarlar gelýär. Men geljekde size bir 80 ýaşly jurnalist maňa bir topar soraw berdi. Şoň bilen men gepleşigimi size düşündürüp we şoň pikirini size düşündürüp dogrumy ýa näme dogrum diýip ýanky siziň bilen maslahatlaşam. Ine hormatly watandaşlar, başga soraw ýok. Men size diýen. Egerde başga soraw bolmasa, onu biz efirimizi gutarys. Indi biz başga soraw bolman soň öz gepleşigimizi gutarýas. Timur Serkerde. Şu saýlawlar boýunça näme halkymyza maslahatyňyz bolsa ýa-da başga maslahatyňyz bolsa aýdyp bilersiňiz. Lütfen. Sawal sözleriniz üçin Edis halkyň, Türkmenistan halkyň, dünýä türkmenleri ýaşap biziň geleceğimiz Türkmenistanyň
ütgemiz için edilen hareketler görüp dursanız, şoň üçin şol 2 aprelde boljak faydalara gatnaşyň, aktiv bolun, harekete geçin. Bütün yerlerde öz araňyzda ynamdar adamlar bilen ýetjekler gurun. Bizim geleceğimiz diňe halk bilen, diňe halk ýetip bilen bizim Türkmenistanymyzy. Sag bolun. Sag bolun Timur, köp taňy ýakdasyny aýdanyňyz üçin. Hormatly watandaşlar, egerde biz şu gepleşigi jemlesek, ýene olarak ýatla diýen kopya pasport bilen ses berip bilersiňiz. Türkmenistanyň içinden pasportlar alıp, o ýerde de selfie etdirip şolara, mysal üçin, yüzüniň ýanyna pasportyny goýup, surata çekdirip, ondan telefonuňy alıp, şolaryň adyny ses berip bilersiňiz. İkinci, özüňiziň ses berdiňiz boýunça näýeli hakyky maglumatlar alyp bolýar. Haçan sen birinji sahypaňy, ýagny öz kabinetiňdaky maglumatlary doldurup, sen inlik sahypa geçen ýagdaýynda ve şo ýerde saýlawlara saýladym diýip basan ýagdaýynda, onda sen ses berdiň bolýar. Egerde şonu koda barmasaňyz, hökman meň bilen habarlaşyň, men onda şol siziň arzyňyz boýunça, ýani saýlawlary geçirýän adamlar bilen gürleşip, şol ýerde näme bolanyny kesikläp, onu düzeltjek bolýar. Şonuň üçin ine watandaşlar esas maglumatlar şular. Pasportyň kopýasyny beren ýagdaýyňyzda şo pasportdaky maglumatlary siz selfie edeningizde diňe pasport ýa водительский удостоверение ýa-da военный bilet diýerler. Eýsem siziň kimligiňiz hem bolýar. Sebäbi o ýerde identifikasiýa diýer. Siziň şol adamy, familiýaňyz we dogry ýylyňyz dogry gelýär, gelmeýär, siziň keşmiňiz bilen şonu barlýar. Ondan kopya pasportda da terilýär. Ine şu ýaly informasiýa bar. Ýene bir gerek ýatla diýen, gorkmaň hiç zatdan. Biz häzir kiçik zatdan gorkup, uly dogryga girip otyr. Biz gorkmalar, biz şu dogryga girmeler. Men size şoň üçin aýdýan. Häzir hemme dünýädäki ýagdaý türkmen halkyna has amatly. Bu roýal ýagdaý bolmady. Amerikanyň özü gözläp ýör Putiniň strategik partnerleri. Ine Berdimuhammedowyň diýil şaýat. Amerika özü gözläp ýör haýsy halky demokrat üçin kömek edýär. Ýewropa özü gözläp ýör. Näçe biz turmaly, näçe biz etmäli, mümkinçilik bolanma. Soň ýerde şunu tapdyran ýagdaýymyzda inniki edip hemme zady özüne etmeli bol. Onda da mümkin güýjümiz etmeli. Şonuň üçin uly güýçler bize garaşyp durýar, şolar goşulyp, şolar bilen bile Türkmenistanyňky kezzaplaryň başlanýyş sözi götlerine depip goýmaly. Şonuň üçin men size her wagt aýdýan, diňe kanun ýol, diňe berk bolun, öz kanun ýoluňyza, öz haklaryňyzy talap edin, hemmelerden ve diňe kanun ýolundan ýören. Saýlawlara goşulyň, öz konstitusiýon borcuňyzy ýerine ýetirin. Gorkmaň şondan. Ine biziň setlerimiz eşdiler, biziň Türkmenistana baranymyzda. Türkmenistana barsaňyz, özüňiz aýtmasaňyz, olar näme bilsin? Biziň saýtda barmaga aňyrda dursun. Olar gadagan şoýra barmak. Olar näme bilsin? Orada her kim öz kabineti bar. Sen goňşyň maglumatlaryny berip bilen o. Aýratyn edildi hemme zatlar mümkinler. Şonuň üçin ondan gorkup durmaň. Taýlara goşulyň, sebäbi kanun ýol her wagt size bagtly ýol berer we siziň durmuşyňyzy adalatly eder. Şonuň bilen biz öz gepleşigimizi torýas. Timur, öz geleginde ine watandaşlarymyza sag bol diýjek bolsaňyz diýip bilersiňiz. Sag bolun, hormatly watandaşlar. Sag bolun, hormatly watandaşlarym.